Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyany Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti wezipesine bellenmek münasibetli ýürekden gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Bede Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleri bilen ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygy ýokary baha berýär. Häzirki wagtda iki tarap bilen gatnaşyklarymyz dürli ugrulary boýunça ösdirilýär we täze many-mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Birege ýokary derejede amala aşyrylýan saparlar we olaryň çäklerini geçirilýän gepleşikler hyzmatdaşlygymyzy hasam işçiňleşdirmäge iter berýär diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov hatyryny belleýär. Döwlet başlarymyz şu mümkinçilikden peýdalanyp, vice-prezident Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyany Türkmen emirlik gatnaşyklaryny ösdirmäge goşýan şahsy goşundy üçin minnetdarlyk bildirip, täze wezipede bu hyzmatdaşlygymdan beýlegim giňerdiljekdigini ynam bildirdi. Şerde berk jan saglyk, bagtyarlyk we ýokary döwlet wezipesinde üstünlikler bardaky arzuwlaryny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Şeyh Khaled bin Muhammed bin Zayed Al Nahyany Abu Dhabi'nin miratdyşer şahzadasy hökmünde bellenmek münasibetli ýürekden gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasyndaky däwe ugrulany dostluk gatnaşyklary özara düşünişmeň we ysnyşykly hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi bilen tapawutlanýar diýip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov öz hatyryny bellädi we bu gatnaşyklaryň iki halkyň bäkbidininden beýlegim ösdiriljekdigini we potulanyryljakdygyna berk ynam bildirdi. Döwlet başlarymyz şu mümkinçilikden peýdalanyp, Abu Dhabi'nin miratdyşer şahzadasy Şeyh Khaled bin Muhammed bin Zayed Al Nahyany tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we asyrly başlanýyşlaryny üstünlikler arzuw etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedov Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyany Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti wezipesine bellenmek münasibetli ýürekden gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasynda gatnaşyklar ýokary ötüş tepkini we ynanşma käfeti bilen tapawutlanýar. Bu babatda şu ýylyň fevral aýynda gödel ýurduňyza saparymyň şäklerini siziň bilen geçiren gepleşiklerimiziň dowamyny ýurtlarymyzyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklary dürli ugrulary boýunça ösdirmäge agrarlygymyzy tasdikladyk diýip gahrman arkadamyz hatyryny bellädi. We Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyanyň täze wezipe bellenmek bilen emirlikleriň ul ötüşleri eýe boljakdygyny we Türkmen emirlik gatnaşyklarynyň hasam potulandyryljakdygyna berk ynam bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedov şu mümkinçilikden peýdalanyp, Birleşen Arap Emirlikläriniň vice-prezidenti Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyany tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we ýokary döwlet wezipesinde üstünlikler arzuw etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedov Şeyh Khaled bin Muhammed bin Zayed Al Nahyany Abu Dhabi'nin miratdyşer şahzadasy hökmünde bellenmek münasibetli ýürekden gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Bede Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasynda ýola goýulan gatnaşyklary ýokary baha berýär, gahrman arkadamyz hatyryny bellädi we köp ugrully hyzmatdaşlygyň beýlegim ösdiriljekdigini we potulanyryljakdygyny berk ynam bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedov şu mümkinçilikden peýdalanyp, Abu Dhabi'nin miratdyşer şahzadasy Şeyh Khaled bin Muhammed bin Zayed Al Nahyany tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we ýakly başlanýyşlaryny üstünlikler arzuw etdi.